Indi ýigitlerimiziň bir ýene bir degişme aýdymy bar, şonam aýdyp beräýeli ýaşulular. Türkmen aga myhman söýer. Türkmene myhman gelse towjygyny soýýar, toklujygyny öldürýär. Ondan aýaly ýüz beriberse, göläň daşyndanam aýlanyberýändir aga. Ýöne aýalyňdan ýüz bolmasa, bajaň geläýmese towugam öldürip bolanok. Towugam şo gün pil bolup görünýär gözüňe. Ýumurtga wah sen ýumurtgaň gürrüňini etýäň-ow, ýekeje gandyň gürrüňini. Garaz degişmekdir. Biriniň öýüne gaty uzakdan myhman gelipdir, muňa hyzmat bolsa edildi. Ondan dördülenji güni, Oglanlar men sizden gaty razydyryn, taňryýalkasyn hyzmatyňyza, çaýyňyza, çöregiňize diýdi welin öý eýesi aýtdy, indi-ä şu gaýdaýjak etýän-eý şu myhman diýdi. Indi şu kän töweregine barmaň indi şu gozgany ugrat diýdi. Onda-da ol gökje kepderi iýesim gelýär, şory ýatyrasym gelýär diýdi welin öý eýesi-ä goşunyny ugratdy, Ana inim ýatak, ana saçak, ana içinde bir iki sanyjak jüýje ketek. Şondan bize köp gören bolsaň äkidäý sen şony diýdi. Biz iýmäýeris diýdi. Aý, täze ýyl agşamysy maşgalamyz bolup iýäýeris diýip saklap otyrdyk. Şonam saňa bagyş edýäs, äkit şony diýdi. Içinde biri aýtdy, Eý, oglanlar, muňa näçe günläp hyzmat etdik-ow, sygyryň buýruna pyçak döwmäliň. Kepderi bilen şo guş bilen bolýan bolsa, mekdebe diýip çerdakdan ogurlaýalyň şuny diýdi. Aý, dost, sen berekella-laý, seni ýanyňdan goýmaly däl diýip, üç bolup ýedi çüýşe arak içdiler. Üç bolup ýedini aýyrdy. Yzak gygyrýardy, Äý, saçak dursun, men gelbişjek diýip, ol ýedä-de kaýyl däl diýýärdi. Ugram bir däl-laý olaň, ýöne ýeke özüm galmaýyn diýip, öýde ýeke goýup gitseň, şu apasyny diýip alyp gitdiler-dä muny. Bulaň maňlaýynda bir mekdep özüniňki ýaly işine ussat, daň atmajak ýaly eline goşany alyp bir garawul gabat geldi. Ýaňkylar bir krug daşyndan aýlandy, garawul gitdi, bulam gelip merdiwany goýup mindiler çerdaga. Garawulam gelip merdiwany aýyrdy. Gör bak bulaň aw şikarlary näme bilen? Tamam boldy. Dynç alyň degişme aýdym Arslanjan toýunda. Siz üçin mähribanlar. Awlaňyz oňup dursun. Gyraçymdan görüň bolýan zatlary, Idäp bardym öýlerine Baýram bilen Haýdary, Baýram bilen Haýdary. Aý, arkasyn bermiş tama, Ýüzün bermiş kitaba, Dolduryp stakany diýdi dostum gel bäri, Diýdi dostum gel bäri. Başlady. Aý, maslahat boldy arada, Kepder tutmak barada. Derrew aýdyň gök çara getirsin merdiwany. Getirsin merdiwany. Ana başlady. Aý batyr öýüň aldyk ýene. Haltany daňdyk bile, Üç bolup düşdük ýola, Ugradyk mekdebe sary, Ugradyk mekdep sary. Aý, tutdy çok, ýokaryk gal, Kellesini al-da halta sal. Aý, biz bolýançak garawul Aýrypdyr merdiwany, Äkidipdir merdiwany. Indi garawulyň eşigine seret. Aý, Asyl-asyl bolup dursuňyz, Tanadyň siz kim borsuňyz? Näme işläp ýörsüňiz bu wagt gijäniň ýary, Bu wagt gijäniň ýary. Aý, goşa çykdy gynyndan, Baýram geçdi janyndan, Haýdar tutdy donundan, eý. Oýun etme sen garawul, sowuk ýarawul garawul. Aý blatnoý biz gallajam, däldik şeýle bir ajam. Bäş kepderä mätäjem, arak etdi bu käri, arak etdi bu käri. Aý tamam boldy bu dessan, öň aýtdyk sagama. Menä dostlar islemen beýle aw şikary, beýle aw şikary. Biz bolýança garawul dost aýrylypdyr merdiwan. Haýdar tut.